Gepleýär Azatlyk Radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizi dowam etdirýäris. Efirde siz bilen men Sähra. Aşgabatda dollaryň gara bazardaky nyrhy gaýtadan ýokurlandy. 28-nji dekabrda gara bazaryň söwdegärleri bir Amerikan dollaryny 18 manat 20 teňe aralygynda satyn alyp 18 manat 50 teňe 18 manat 60 teňe aralygynda hem satýarlar. Mundan öň aşgabatda dollaryň gara bazardaky bahasy 2 hepdeçemesi wagt 17 manat 20 teňe aralygynda saklanypdy. Paýtagtyň Äli Moşar bazarynda dollaryň gara söwdasyny edýän söwdegärleriň aýtmagyna görä, häzirki wagt dollary satýan adamlar az bolup, onu satyn alýan adamlar köpelipdir diýip Azatlyk Radiosynyň Aşgabatda habarçylarynyň biri anonim şertde gürrüň berdi. Onuň sözlerine görä, söwdegärler dollaryň bahasynyň gaýtadan ýokurlanyp başlamagynyň esasy sebäpleriniň birini mundan beýlek Western Union halkara pul iýermek hyzmatlary arkaly daşary ýurtlara Amerikan dollarynda pul uratmak isleýän raýatlar üçin dollaryň gelip çykyşyny görkezmek baradaky talabyň aradan aýrylmagy bilen düşündirýärler. Indi çagasy daşary ýurtlarda okuyan enatalar her aý 300 Amerikan dollaryny çenli pul serişdesini Amerikan dollarynda iýerip bilýärler. Öňre aýtlardan dollaryň gelip çykyşyny subut etmek talap edilýärdi. Indi şeýle düzgün aradan aýrylypdyr. Şol sebäpli çagasyna 100 dollar bolsa da pul iýermek üçin dollar satyn alýanlar köpeldi. Bu hem dollaryň narhynyň gaýtadan gymmatlamagyna sebäp bolýar diýip paýtagtyň Äli Moşar bazarynda dollaryň gara söwdasyny edýän söwdegärleriň biri anonim şertde habarçymyza gürrüň berdi. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Eferde maksat Ataýew bilen habarlar gündeligi. Günneger Türkmenistanyň ulug sürüjüleriniň ýalňyz ýetmezçiliginden kösenýän wagty Türkmenistanyň döwlet medpuaty Seýdiniň nefti gaýtadan işleýän zawodyny öndürilýän ýalňyzyň agramly böleginiň eksporty niýetlenendigini habar berýär. Bu barada döwlet ýetkiligindäki Türkmenistan altyn asyr saýtyna 27-nji dekabrda çap edilen habarda Seýdiniň nefti gaýtadan işleýän zawodyna ýyllyk ýalňyz önümçilik planynyň hötdesinden gelinendigi, önümçiligiň agramly böleginiň daşary ýurtlara eksporty niýetlenendigi habar berilýär. Habarda aýdylmagyna görä bu ýylyň dowamynda zawodda 500 000 tonna benzin, dizel ýanygyjy mazut we gara sakkyjy öndürilipdir. Habardan ma'lum bolşuna görä bu zawodda öndürilýän ýanygyç neftiň çiğ malyndan we gaz kondensatyndan alınýar. Dünýä bazarlaryna gaz kondensatyndan ýasalan ýeňil ýanygyj önümlerine talap ýokary diýip döwlet medpuaty ýazýar. Onun aýdylmagyna görä Seýdiniň nefti gaýtadan işleýän zawody Naýip we Bagajynyň gazy gaýtadan işleýän deskalaryny öndürilen 250 000 tonna uglevodoros ferişdeleri bilen üpçün edilipdir. Seýdiniň nefti gaýtadan işleýän zawody Lewap welaýatyna ýerleşýär. Dekabryň dowamyny Azatlyk Radiosynyň hususan Lewap welaýatyna dowam edýän ulug ýanygyjynyň gytçylygy barada habarlar gelip gowuşdy. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizde men Sähra dowam etdirýärin. Türkmenistanyň Türkmen gaz üpçünçilik birleşiginiň regionlardaky müdirliklerinde gaz ölçeýiji gurallar ýetmezçilik edýär diýip Kronika Türkmenistan neşri öz ýurt içindäki habarçylaryna salgylanyp habar berýär. Noýabr aýynda Türkmen gaz üpçünçilik birleşiginiň welaýatlardaky müdirliklerinde gaz ölçeýijiler 300 manada durýardy. Dekabryň 1-nji ýarymynda onuň bahasy 550 manada ýetdi. Häzir gaz ölçeýijiler ýok. Şol sebäpli adamlary bazarlary iýerýärler. Bazarlarda bolsa bu ölçeýijiler 700-900 manat aralygynda satylýar diýip neşir ýazýar. Belläp geçsek Aşgabat gaz müdirliginiň ýolbaşçysynyň ilaty gaz ölçeýiji enjamy oturtmagyň nyrhnamasy adly resmi dokumentinde ölçeýijiniň umumy bahasy 259 manat möçöründe görkezilýär. Kronika Türkmenistan neşriniň 27-nji dekabrda çap eden habarynda gaz ölçeýijileri bazarlardan satyn alan adamlaryň Aşgabatda gitmeli bolýandygy hem aýdylýar. Sebäbi adamlar öz gaz ölçeýiji gurallaryny Türkmen standartlary baş döwlet gulluguna barlatmaly we hilini tasdiklatmaly bolýarlar. Azatlyk Radiosyna ýokarda gürrüň edilen ýagdaýlary öz ýurt içindäki habarçylaryna tasdiklatmak ýa-da inkar etdirmek häzirlikçe başartmady. Bu barada Türkmen gaz üpçünçilik birleşiginden hem maglumat alyp bolmady.